Samarkand şäherine iş saparyna bolýan hormatly prezidentimiz soňra Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew bilen duruşdy. Iki goňşy döwletiň başdanlary iki çäk söhbetleşikde diýip bolan dost doganlyk iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny we mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga duran mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Hormatly prezidentimiz tarihi Samarkand şäherine prezident Şawkat Mirziýoýew bilen duruşýanlygyna ören şatlygyny belläp, Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi görünüşindäki birinji samitine gatnaşmaga çakylyk üçin minnetdarlyk bildirdi we meýilleşdirilen ähli çäreleriň üstünlükli geçirilmegini arzu etdi. Hemde ýurdumyzyň wekiliýetiniň mehirli kabul edilenligi we miýhmançyligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başçylarynyň belleşýäri Özbekistan Respublikasy biziň hakyky dostumyz we ýakyn goňşymyz bolup durýar. Bu ýurt bilen dürli ulgamlarda netijeli hyzmatlaşyk alınıp barlýar. Burzatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiz özbek kardeşine Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy Gahrman Arkadaňymyzyň mehirli salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Prezident Şawkat Mirziýoýew hormatly prezidentimize Samarkanda gelmäge hemde Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi görünüşindäki ýokary derejeli birinji duguşga gatnaşmaga çakylygy kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, Gahrman Arkadaňymda mehirli salamny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Hemde şunu döwletary dialogunyň netijeli häsiýeti iýdigini beledi. Duşun başyna söhbetleşler, häzirki wagtda ananşmagyň we öýdary gollawyň ýokary derejesi bilen tapawutlanýan türkmen özbek gatnaşyklarynyň giň ugurlarda, şol sanyna uwagajylygyna, elektrik energetikasyna, neft gaz toplamyna, hemýa sanagatyna we beýleki pudoklarda okunly üsürlýänligini kanagatdan bilen belediler. Ulag we energetika geçirgilerini döretmäge, tebitara gatnaşyklaryny putulandyrmaga, şeýleki Merkezi Aziýada durnukly ötüşi üpçün etmek boýunça mühim meseleler çözmek babatda alınıp barlayan bilelikdäki işlere aýratyn ünsürlýär. Şonuň bilen baglykda şu samitiň Merkezi Aziýanyň we Ýewropa Birleşiginiň arasynda has netijeli we öýdary bähwitli hyzmatlaşyň ýoluna mühim ädim boljakdygyna anan bildirildi. Şeýlegem soňky döwürde iki ýurdun işi toparlarynyň arasynda gatnaşyklaryň has işleňleşendigi bellenildi. Mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezidentimiz döwletary dialoguny ösdürmäge uly şahsy goşandy üçin prezident Şawkat Mirziýoýew ýene däwirgedek minnetdarlyk bildirdi. Duşun ahyryna Türkmenistan we Özbekistan Respublikasynyň prezidentleri diýip bolan dostlukly, hoşnetli goňşulukly türkmen özbek gatnaşyklarynyň mundan meýlekde putulandyryljakdygyna we giňeldiljekdigini anan bildirip, birik-birige berip jan saglyk döwlet işlerine üstünlükleri iki ýurdun doganlyk halklaryna bolsa awadançylyk we arwaçlyk arzu etdiler.